Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Befarmaýyn. Asman, Allah kuwwat deýin seni. Salamat bol. Gowmy özüňiz? Alhamdulillah, salamat bol, sag boluň seni. Bir ýerik baýagy gowja internet bolsun basdy. Ussat bir sowalymyz bar biziň. Bir zatlaryň sohanlanylygynyň birini eşdemizde, e, Laýwlaryňyzda birini eşdemde be kunu ma'as sadykin barada aýy kunu ma'as sadykin barada bir aýtdyňyz ki bir entek meselem ulamalar ike hakykaty bilip meselem bir zatlary okuýarlar we şo bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Hop. Bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Oham meselem merdimden çürim ýa meselem bir Bir neferiň ýanynda gowy görünjek bolup ýa merduň ýanynda biderek görünmejek bolup ýa bir neferlerden bir intizaraty bir zady bolup şo zady etmeýärler meselem hagaýygy aýtmaýarlar-da. Oňam şula kunu ma sadykyn nä? O adam ýeke meselem öz bilen ylmyny aýtýa, şola kunu ma sadykyn diýdiňiz-da. Oňam indi biziň zehnimize bir sowal geldi ki, şi sedagatly adam o adamlar ýeke meselem barda. Öz bilen ylmyny merdime ýetirýä, şijirek adam hemme fergalerde bada. Hemme ferga, iki däne ferga iki meselem biri-biri bilen muhalefet etýä. Şo fergaň ikisinde-de bolýa şujirek. Oham şuny näce teşhis bermeli biz ki şo haýsy birinden tebeýet etmeliligini? 119-njy aýat Sure-i Tobada. Aýdyp duran aýatyň Eý imanlar, ittakulla Allah Tagaladan gorkuň we kunu ma'as sadikin, sadyklar bilen boluň diýýär. Tefsiri seň aýtýan jüreňde, kez okaýan, ýetirýän bolsun. Tefsirine tefsir Teberide gelýär, muhtelif tefsirlerde gördüm. Şu formulýa ki aýtýan kefi bilen, öwretýän ylmy bilen bolup berşi deň gelsin. Haýsy bir alym, Rabbani diýip aýtýarsyňyz şoňa, çyn Rabbanylyk çyn bolsa, aýtýan kefi bilen, öwretýän ylmy bilen, okaýan ylmy bilen bolup berşi deňlesin. Näinki fakat aýtsyn. Aýtýarlar eken, belan söz bagyşla, serfem bilmek däl. Serfem bilmek diýmeli gasa bela teşbih ulema, iblis-de alym. Şu gadar ylmy barmyşdyk, lakamyna tawus-u melaike dakypdyrlar, perişdeler der söz bermişdik. Emma şoň bilmekligi peýda bermäpdir. Şo näme diýip, soram şu bilýänden çykypdyr. Biz onda sadykynly ol bir adamlar eke, aýtýan kepleri bilen, şonuň okuýan ylymlary bilen, okytýan ylymlary bilen bolup ýörşe amal deň gelsin, amal. Şon amal adam saýlaýar, bilýärsiň. Hä, diýen, tas diýen kes bilen amal ikisi deň okymalylar, dogry dälmi? Ikisi jur okymaly. Oňam maňa saňa-da sadykly kim, biz Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň mezhebinde-de Şu mezhep boýunça her kim ders berýän bolsa, kelemde şu wagt siz okaýaňyz, biz okyp ýör. Siz-de şu Hedaýany okaýaňyz, siz-de Şerh Wakaýany okaýaňyz, siz-de Tefsir Jelalini okaýaňyz, siz-de Meşkat okaýaňyz, siz-de Tefsir Akaid Nesewi okaýaňyz. Şu okaýar. Şu adam bolýar-da şeýle. Olam şu arada kim sadyk kim şu okaýan zatlarymyz bilen, okaýan zatlarymyz bilen bolup geçimi deň gelse, şola sadyk. Ýogsam, şoň arasynda gürrüň bar. Bäl.